Bu çäre dialog üçin möhüm meýdança bolmak bilen häzirki döwrüň iň derwäýt meselelerinden biri bolan howanyň üýtgeme bilen bagly meseleleri aralyp maslahatlaşmak üçin Merkezi Aziýa sebitinden alymlary, bilermenleri we hünärmenleri şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň hemde onuň ýürütüleşdirilen düzümleriniň agzalaryna bir ýere jelmedi. Çykyş edenler howanyň üýtgeme bilen baglanşykly meseleleri çözmekde toplumlaryň çemerleşmegi möhümdigine ölçekdiler. Natalşy ýaly howanyň üýtgemegine garşy göreşmek dornukly ötüş meseleleri bilen aýrylmaz baglanş kıllar. Howanyň üýtgemegi bilen bagly düşünjeleri milli ötüş meýnamalaryna, owa hemde suw hojalygy, energetika pudoklaryna anyp barýan strategiýalary ornaşdyrmak üstünlügi möhüm şerti hökmüne kesitlendi. Howanyň üýtgemegi boýunça sebitleýän we milli siýasat, ýitiren sebgetler we öňde durýan wezipeler atly umumy mejlisde bu möhüm strategik ugrda durly pikir garaşly gadaklama bildirilýän taraplaryň arasyndaky gatnaşyklaryň uzak möhletleýän we netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmak esasy şerti bolup durýanyny belirlendi. Merkezi Aziýada howanyň üýtgemegi bilen bagly çäreleri maliýeleşdirmek sebitleýän we milli çemeleşmeler hemde howanyň üýtgemegi boýunça ileri tutulýan ugrlar we hyzmatdaşlyk atly bölümçe maslahatlar atnaşanlar howanyň üýtgemegi bilen bagly meseleleri maliýeleşdirmek howanyň üýtgemegi babatda Merkezi Aziýada ýüze çykan töwekelçilikleri dolandyrmak Ýewropa Birleşiginiň burda alyp barýan tagalary we başlangyçlary hidrologi helakçylyklariň öňüne almak üçin serhedüssi duýduruş ulgamy bilen baglanşykly meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Çykyşlarda belirlenýär ýaly Türkmenistana tokoy giňişliklerini döretmek, ýerleriň sugurulşy aralyk halat etmek boýunça çölleşmege garşy göreşmek ýaly ekologiýa meseleler döwlet derejesinde üstünlikle çözülýär. Ýurdumyzda ýaşyl gurşakly zoology her ýyly ekilýän millionlarça nahalaryň hasabyny artýar. Türkmenistanyň ähli umumy metan boşnamasyna goşulmagy ýurdumynyň häzirki döwrüň möhüm meseleleriniň çözgüdini tapmakda jogapkärçilikli çemeleşýän anyň aýdyn tutnamasydyr. Çykyş edenler howanyň üýtgemegine garşy göreşmek boýunça amana asylýan çäreleri maliýeleşdirmek meseleleriniň möhüm ähmiýeti barada aýtmak bilen ýaşyl maýa goýumy çekmekde tagalary birleşdirmek zerurdygyny belediler. Maliýeleşdirmeň umumy gurallaryny ödretmek boýunça sebit derejesinde işleriň anyp barlýan onataldy. Bilelikdäki gadnalary ödretmek mümkinçilikleri howanyň üýtgemegi bilen bagly halkara derejesinde maliýeleşdirmegi çekmek we hususy maýa goýumlary serhedüssi ýaşyl taslamalara goýmagy höwüslendirmek başlangyçlary aralyp maslahatlaşylan meseleleriň hatarına boldy. Birleşen Milletler Guramasynyň biologik köpdürlük çölleşmege garşy göreşmek, howanyň üýtgemegi, azon gatlygyny goramak, serhedüssi suw akymlaryny we halkara köýleri goramak hemde peýdalanmak hakyna resmi namalarynyň ýurdumyz tarapyndan tasdiklanmagy Türkmenistanyň häzirki döwrüň ähli ekologiýa meselelerini çözmekde işçiň orny eýelýän anyň aýdyn güwäsidir. Awraýly halkara guramalar şolsana Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy, daşky gurşaw boýunça maksatnamasy, ähli umumy ekologiýa gadnasy we beýleki düdümler bilen birlikde burada milli hemde sebit derejelerine maksatnamalaryň we taslamalaryň onlarça durmuşa ýasalýar. Her kwata burada üstünlikli amala asylýan milli strategiýa milletler belirleşeniň durnukly ösüş maksatlaryna we dünýäniň eka ulgamyny goramak boýunça öňde durýan möhüm wezipelerine dolu laýyk gelýär. Meclisler atnaşylar daşky gurşaw goramak durnukly ösüş, bilelikde suw feriştelerini dolandyrmak, ähli umumy howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak ýaly ugrlarda sebit we halkara derejesinde hyzmatdaşlyk etmek mümkinçilikleri barada pikirleşdiler. Durmuş ykdysady döwlet maksatnamalary bilen ýakyn baglanşygy bolan tebigaty goramaga gönükdirilen milli strategiýalary synmerli. Bu urda gazynylan netijelere we mundan meýlekde iş alyp barmagyň meýnamalaryna aýryty üns şekilli. Maslahat atnaşylar sebitde ýüze çykan möhüm meselelere üns çekdiler. Yerli jemgyýetleriň we tebiga eka ulgamlaryň durnuklygyny ýokarlandyrmagy mümkinçilik berýän uýgunlaşmagyň netijeli çärelerini işläp taýýarlamagyň we durmuşa geçirmeň möhüm ähmiýetine aýryty üns çekildi. Howanyň üýtgemeginiň hemde durnukly ösüşiň öýdary baglanşygy aralyp maslahatlaşylan möhüm mesele boldy. Durmuş ykdysady meýnamalaşdyrmagyň ähli ulgamlaryna howanyň üýtgemegi bilen bagly meseleleriň giýirilmegini zerurdygyny ataldy. Maslahat atnaşylar sebitde durnukly ösüşi öpçün etmek üçin howanyň üýtgemegi bilen bagly töwekelçilikleri hasaba almak we ekologiýa täzen has arasa ösüş nuskalaryna geçmek möhümdigini aýtdylar.
Çykyş edenler Sewit hyzmatdaşlygy barada edip, howanyň üýtgemeginiň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ählisine tagallalaryň ut goşdurulmagyny talap edýändigini belediler. Bu orada dialogyň poğturlandyrylmagy we tejribe alşylmagy umumy meseleleri bilelikde çözmekde möhüm ädem bolup durýar. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiň şu ýylyň 4-nji aprelinde Samarkand şäherine geçirilen Merkezi Aziýa ählimi howa meseleleriniň öňüne bilelikdäki awadaşlyk üçin jewitlik atly halkara forumyň näçe çykyşy aýratyn ähmete eder. Noktaly şäherli döwlet başçylygymyň ählimi howanyň üýtgemegine garşy göreşmek boýunça tagalary birleşdirmäge çağırmagy, ende Sewit hyzmatdaşlygyny poğturlandyrmak boýunça beýan eden anyk teklipleri Aşgabat maslahatyna gatnaşylarda uly gydaklanma döretdi. Türkmenistanyň howanyň üýtgemegi bilen baglanykly meseleler çözmekde işçiň orna eýlemegi umumy başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa ýaşanmak üçin möhüm şert bolup durýar.